Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizde bir ýyl mundan ozal bolup geçen tragik wakalar bilen başlamakçy. Ýadyňyzda bolsa, laýyk bir ýyl mundan ozal Lewap welaýatyny, Mary welaýatyny gopan harasatyň netijesinde bir topar iýleşlerme wepat boldy. Ýene-de ýüzlerçe, müňlerçe hojalyklar öýsede uzarsa galy diýsem ýalňyşmyr, jaýlanyň uçagy uçup gitdi. Ne suw boldy olarda, ne gaz, ne tok, hiç zat bolman millet kan kösen ýöne. Şol wakalarda hökümet şulara öz tarapyndan jinnek galygyny kömek etmedi. Şonuň üçin şu ýatlama hökmünde şol ýollarda ýok bolan ähli illeşlemeden watandaşlarymyň jaý jennetden bolsun. İman baýlygyny bersin diýip aýdýar. O koçak ähli doga töwerleňizem Allahyň derhämine kabul bolsun watandaşlar. Indi beýleki mesele geçsek, ine ikun marizliğine bizim yetgimizden yüze çykdy. Halkyň otyr hiç tat bolmadyk ýaly bol. Men beýdem gurban bolayım gözüňe tutup aýdym. Onu papasynyň ýedisini soğup geldi. Yani halkyň bir ýyl ine ýa trawyny ýa döwletde bolup geçen zatlary ýeke agyr kelam agy söz aýdan ýeri ýok. Ol bir ikinciden kakasynyň ölümi sebäpli ýurtda millete salgyt salyp şoň ýanky sadakasyny berdirýär. Indi çykypsyň gelipsiň, näme üçin sen millete şu mesele boýunça Taňry ýalkasyny aýdan ýa-da bolsun aýdan halkyň eden ýa etmedik duýgudaşlyklar üçin. Bir tarapdan ona duýgudaşlyk bildiren diňe şol hökümetiň adamlary ýa öteweregindäki ýalaky bilen ýalýagalary onu halk onun papasy özi tohumy gyrylsa-da gaşyn çykyp millet ýok taýdyn. Ýöne aslynda eger şol edilmeli işi şo gelip halkyň öňünde hiç bolmany düşünmüş bermelidi. Mene ýedi gullap bolmadym, kakamyň ýasyna oturdum, ýatlan adamlar duýgudaşlyk bildireler Taňry ýalkasyny toýuňyzda gaýsyn diýip aýdyp biler-de, eger ol bir türkmen adamsy bolsa. Ol ýok. Ýöne gaýtan dünkü Watan Satan programasyny dinledim bol. Dikter aýdy, ol ema Gurban bolyň papasy bir wagt dünýäden ötdi diýdi armal. Bu nähil bir wagt bol? Ol 90 ýaşa ýeten adam bir wagt bolsa ol näme? Ol gakkargan ýaşyny ýaşamaly. Türkmenistany kim ýeti ýaşamak şu gün 90 ýa 80 nokdy. Bu juwan ölýän millet adam däl, onu bulan gözüne görünmeýän bolmaçymaly. Sen muňa güljekmi, aglajakmy diýip oturan zatlaryny özlerim düşünenek watandaşlar. Indi ýene bir aýtmaly zat, öňkü çykyşymda kümünden azalaydypdym da Mary welaýatyny şolar ýaly habar geldi. Ine şol 9-njy ýylda awtobus agdyrylyp ýanyna içinden adamlar öldü diýip. Mene şu taýdandy giňişli informasiýa bermek gerek. Ýurduň içinden anyk ýerden şol habar geldi de, ne şolar ýaly. Meselem şol ýyl ýanky Mary welaýatyny, Mary bilen ýolatan aralygyny gurulan bir topar zawodlar bar, fabrikler bar, nebit gaz puwdagyna degişli. Şol gurulan ýemede karbamid zawodyň bir ýaşagyň içine, biri gurulan içine Türkiýanyň 3 tane uly ýanky guruluşyk firmalar bar, Amerikalılar var, Japonlar var, Araplar var, garaz hemme millet bar. Şol gurulan kompleks zawodyň ýyny 7 kilometr, uzunlygym 20 kilometr diýip aýdylýar. Ol bir gidip ýatan kompleks, oň içinde şol zawoddan başla da şol içine işgärler üçin ýaşaýyş jaýlaryny berýär diýip aýdylýar da şoň üçin. Ene şu guruluşyga diňe Mary welaýatynyň ilaty däl, oňa ahallanam ýanky Balkandanam
lewapdanam, daşawdanam gelen adamlar var, şol guruluşy. Sebäp ol guruluşykda 30-40 müň aralygyna adam işledi diýip aýdylýar. Ine şol 30-40 müň adamym ine awtobuslar bilen daşalýar. Pesinden ine bir 200-300 sany awtobus her gün adamlar şol iş yerine gatnadýan eken. Näme üçin? Sebäp ol guruluş obýektine wagon ýatary yer ýok, şoň üçin adamlar şol gatnap işleýärler. Balkanlarym sama emelelýärler ýa-ni awtobusly ýa aýdaly çarjogdanam ahallanam. Adamlar şol öz awtobuslary bilen gelip işläp şo taýdan onsoň ýene-de ýatmaga şähere ýa-da bir töwerekdäki obalarda kirene tutan jaýlar bolsa şo ýerlere gidýänek. Ýöne aýdylyşyna görä şol guruluşykda adamlar gaty gowy ayaga galypdyrlar. Gaty gowy guruplanypdyrlar. Diňe marin ilaty däl şol töwerekden gelen ähli welaýatyň adamlary ine gaty guruplanlar baýap gitdiler diýdi. Eger şular ýaly guruluşyklar dowam etse, şular ýaly aýlyk günlük tölense, onda Türkmenistan basym ayaga galar diýip hemme kişi begenni diýe şol döwür. Bu bolanda watandaş. Ýöne diýe soňra şol guruluşykdan soňra diýe ine adamlaryň gazancı kesilli ýa peselli diýdi. Gatken pete düştü diye. Näme üçin? Şol dowam eden ýa şolar ýaly gowy aýlyk günlük 13-nji ýyla çelli dowam etdi. 13-nji ýyldan kesip başladylar. Näme üçin? Daşary ýurtda firmalar öz işgärlerine dollar hasabyna töleýän eken. Manat hasabyna tölenýäniň tölew gaty ýokary eken, şo dolları deňejek bolup hökümetim gaty uly meşwerde manat paýlaýan berýän eken işgärlere zähmet haky diýip. Ene şo ýerde adamlar guruplanyny diýe. Ýöne 13-nji ýyldan kesip başladylar. Size dollar nämäňize gerek manatda alın diýip. Onuň işgärlerine dollarda töleýän firmalaryň gysyp başladylar diýdi. Siz şolary dollardan tölemäňde manatdan töleň diýip aýdy. Emma ol firmalar aýdy, bize diýär dollarda ýa öz döwletimiziň valyutasyny tölemek ähwitli bolup dur. Sebäp olar getirip dollaryny ondan Türkmenistanyň bankyna tapşyryp, o taýdan onu manada öwürse, o taýda komissiýasy bar, ýene-de pul ýitirýärler de olar. Osan halkam onu eline manada edip alsa, Agara bazarda da dollaryň narhy döwletiň yglan eden narhy bilen deňde tapawut berýär. $1, $0.5, $2 men onçadan bilemek. Şol döwür näme bolupdyr 13-nji ýylda. Ýöne adamlara dollarda almak has amatlyken. Şunu hökümet kesýär 13-nji ýylda. Näme üçin kesýäniň sebäbi men düşünürip bereň. Sebäp 7-nji ýylda häkimet başyna geldi. Soňra şol proýektler düzüp guruluşyk başlanyna Gurban oly özüni tutmak üçin, halkyň öňüne, gözüne düşmek üçin görýän-de başda niýasyň bir ýadygarlygyny aýyrdy, soň 5-sini, soň 10-syny, bir ýylyň dowamyny, bir näçesini, 5 ýylyň dowamyny deňýärsin çykardy, şäheriň daşyna ýurtdan öçürdi. Muň pohnamasyny çalyşyp özüniň ine kitaplary bilen ýerine sokup başlady. Ondan 10-njy ýylda saýlaw boldy. Görse halk sesini çykarana indi men özüm tuttum, indi diýjegim diýdiren, etjegim etdiren diýip, ine 13-nji ýyldan gazawatyna men halkyň garşysyna. Bärde üýtgeşik siýasat ýok, hemmejik zada düşünürşi bar watandaşlar. Ine şonuň üçin, ine şol ýanky gazanç çeşmesi bolup hyzmat eden guruluşyklaryň çökdi. Guruluşyklar çöken hatda aýlyklary çökdi. Ine guruluşyk edildi. Ine bugun habar gelýär. Marwelaýatyny şol zawutlaryň işlemegi netijesinde şol zawutlaryň çykarýan zäherli tüssesi, garnysy, howan daýalap töwerekdäki obalaryň ilaty ine juwan ýaş maşgallar ine ýok bolup başlady diýe. Rak keseli diýdi, beýleki diýdi, eneleň çağılyň keseli köpelli. 60-a ýetýän gaty az diýe şol töwereklerdäki. Diýmek millet gyrgyna berildi. Näme üçin şol zawun diýip tutulanyny şolon çykarjak tüssesine ýa zäherli garnlysyny ýörüýte filtrli turbalar oturdyrana. Howa ol filtrlerin her biriniň bahasy belki onlarça milliard dollardyr. Ýöne olar tebigaty zäherlenaga. Ýöne olar töwerekdäki ýaşaýan ilatyň saglygyna ziýan ýetirenaga.
Yine bizim yaşap otur, Suvetçede daş töwregimizde o tayda bu tayda zavod fabrikleri var. Ýöne biz şolun çykýan tütsesinin adyma zäherlidigini biz hiç açan eşitmedi. Täp olum tütsesinin birinciden filtrdi, arasalayıcı, ikinciden şol tütsesini monitör edýän daçyklardy. Çala bir ýere gyşyrdy, zawdy ýapýarlar. Tädüd edilýänçe. Bizde bolsa hany tütseläp dur. Ene şol 7-nji ýylda Margaretha başlanan, 9-njy ýylda başlanan guruluşy 14-nji ýylda tamamlanypdyrdy. Ene 14-den bäri 7 ýyl geçdi. Töwerekde gurulan zawod fabrikler bar. Bir topar. Bulan hemmesi halkyň saglygyny zeper ýetirip boldy, zäherläp boldy halkymyzy. Ol uly kiçi tapawdy ýok, hemme demalýan adam, suw içýän adam, şo toprakdan önümi iýen adam öz organizmini zäherleýär. Ine getiren netijesi şol. Ine gaýdyp gelýär, ýa-ni şol olum kaýdan meselemi bir avtobus şol ýola barýaka uklap ýoldan çykyp ýanypdyr diýdi. Ol ýanypdyr diýilen ýoldan çykyp fakt tasdiklanmady. Ýöne şol barýan avtobus demir ýolly otly bilen çakışýar. Ine şo taýda adamlar wepat bolýar. Wepat bolan adamyň sany 7 adam. Ýöne näçe oň içinde yaraly bolupdyr, soň içinde näçe maýyp bolup galypdyr, ol barada habar ýok. Ýöne şu bolan waka 9-njy ýyl. Başga da bolan avto awariýalar gatykan özüňiz pikir edip görüň. Şol 200-300 avtobus her gün gatnap duran bolsa, ol diňe avtobuslaryň sany. Amyndan başga da ol ýük maşynlary bar, ol enjam daşıyan maşynlar bar. Duruşuna trafik iki tarafa gatnap duran. Elbette adamlar şolar ýaly ol diňe Narmirowyny sagat işlemese 8 sagat däl 12, 14, 16 sagatdan işleýän bolsalar, diýmek hökman stresli situasiýa emele gelýärde adamlar ortaň ýalňyş hereket edýär, şoň esasynda da awariýalar döreýär. Onsoňam şol getirilen avtobuslar köpesi ýa-ni Indiýadan getirilen avtobus diýýärler. Ol avtobuslarym diňe bir gapyly, girilge bar, şondan çykmaly. Ol ýygyny ortasyna başga gapy ýok. Onuň içinde de diýär, Almyradagy jemi 12 sany oturguç bar diýdi. Oturmaly. Ýöne dik durup adam sararlaryny oň içinde 120-130 adam açaly şol avtobusa dıxaryny kynedy waka diýerlerdi. Ine şeydip adamlar işledipdirler. Ondan şolar ýaly avtobus awariýa düşende oň içinden kim çykyp biljek? Aýnalarym açylanak, açylýan pencere tipli gurulmady. Olar mesela ine aýdaýly şol zawodlaryň fabrikalarynň içinde işçiler o çaýakdan bir çaýaka gatnaýan avtobuslar bar, bir gapyly. Ine şolar ýaly gapyly avtobuslary getirip ol şäher ara gatnadypdyrlar. Ine hökümetiň eden jenaýaty şundan ibaret. Olary sürmek bolana. Şo arada geçipdim bir material. Ýalňyşmasam Azatlyk radiosunda şo ýyllar. Ine şolar ýaly ýa-ni zawod fabrika içinde ullanmaly avtobuslar şäher ara ullanylýardy. Ine bilen bar. Ine bilen bir ýeme bolup şol adamlaryň helak bolmagynyň sebäpleriniň biri. Bir gapyly avtobusda nädip çykyp geçdin şo odalanyda ýananyda aýdyp durlar da hana şol ýa-ni Aşgabat bilen Nevt dağı aralygynda gelýän bir avtobus, içi ýüklü avtobus ýöne oň içinde adamdan haryny kynedipdirler. Şol ýük deňaramly bolmadan agdarylyp ýanyp awariýa düşüp ölen adamdan sany gatykany. Aydın ýylyny, wagtyny, adam sanyny, familiýasyny mümkin bolsa biz belli edeli, näme üçin hökümet şu zatlary ýol berdi. Diýmek, bularyň ýol gurulugy ýa-ni gaýy ol diňe grazdanlardan para almak, peşkeş almak üçin işläp ýördi, gorkudyp. Näme üçin onu şolar ýaly zatlary gödekçilik eden ýol gurulugy. Olaň borja. Indi biz şol öňrägem gurrun edipdik. Şol aýdylanna ýa-ni marada 9-njy ýylda şol prezident mara gelenne birnäçe çağany prezidentin ahranasy basyp öldürdi. Ene şol fakt şol waka şol faktlaryň üstü bilen tasdiklanýar. Şol wakalar bilýän, görýän adamlardan alynan ene maglumatlary size ýetirýän.
Şol döwür ýanky 9-njy ýylda Gurbanuly Berdimuhammedow Margaret'in düýbüni tutuluş dabarasyna gelmeleken. Şonunam aňryk ýene de şo ýol ötenne edilýän ýanky zawut fabriklaryň gurulşyny gidip barlamaleken. Şo ta Kytaýyň delegasiýasy geljekmiş. Şol döwür. Ondan onuň barjak ýoluna ilkinji nowatda kim barýa? Şol prezidentiň goragy barýa, bir gün ýarym gün öňünden şol geçşek ýollaryny seredýär, ýanky ýerli guruluklary aýak üstüne durýar. Goragny aýgara şol bir ýerde bir zat bar bolsa aklysyny aýaga galyr ýalarda şol geljek ýoluny esewançylyk etmek üçin. Ýöne prezidentiň gurulugy otak gidenne öz Aşgabatda ullanýan uluglaryny alyp gitmeýärler. Olar şo baran ýerine, baran welaýatynaky ýol başlaryň uluglaryny elinden alyp özleri ullanýar ýa olan rezerw emelerini, maşinalaryny. Ol ýyllar, ol 9-njy ýylda marada töweleme biziň ol söwdegar ýigitlerimiz dünýäde bir avtomobil firmasy bar bolsa şolaň ähli maşinlar şol maryň topragyna bardy. Diýmek şolardan şol getirilen firmalaryň maşinlaryny alyp jeeplerini özleri ullanýar. Jeep maşiny, şoňa söýerim. Şol gün ala dandandan çağalary ýola çykarýarlar. Olan kim? Ýola çykarylan çağalar şol döwürki Bayram Ali'nin ýanky Moskwa kolhozy, soňra Gyzylbaýdak bolýan, soň ol kolhozyň adyny ýitgedip Ýaşylbaýdak edýärlermi? Ýöne şol öňkü şol Bayram Ali'nin Moskwa kolhozynyň okuwçy çağalary. Bular ala dandandan ýola çykarýarlar prezidentiň geljek ýoluna durmaly diýip. Ene şol dandanyň ömüş tamyşlygyna da ene aňyrdan batly gelýän jeep maşin gelýär dedi ulus skorost bilen. Olam näme üçin batly gelýär? Bular şol gece şol ahranasy iyi biçip keyip çekip yatan bolmaly. Ala dandan bulara habar gelip durdy. Derrew barynda aeroportda Gurşawalyň prezident uçup gelýär dip. Bular hem şol tapan tupan mesela maşinine menip ayağalığına so içkili ýagdaýda gün aeroportda tarap gaýdýarlar. Maşyny gaty batly we güýçlü turup. Ene şol çağıjyklaryň zawuji denan maşgaly şol ýola çykýar diýär-de orta şol maşyn satlyjak bolup dur öňümizde çağa bar diýip. Ýok, o görgüline duran ýerine kakyp aňyrlygyna geçýär. Öňüne kim ma bolsa mejin basalap. Soňam ýene de ýyda berýär şo maşyn bilen şolaň üstünden ýene bir gedek geçýär. Soňam şo taýda düşmän görünmän ýene de bat bilen şo maşyn bilen göni aeroportda tarap gidýär. Ene bolan waka şol. Ene şonuň netijesinde jemi şol 27 san çağı bar ekenne ýola çykarlan. Şonuň 7-si ýok bolýar. Şol 7 çağanyň ikisi bir öýden, bir maşgalan demesi ýa ikisem dogan. Ene de 11 san çağı maýyp müjrip bolup galýar. Şol maşyn vurandan soň bolary. Bolary ne döwlet tarapyndan, ne hökümet tarapyndan, ne pensiýa berilýär, ne gollaw, ne kömek, şuwun kuňyçyly hiç zat ýok. Atlaryň tutulany. Soňra näme diýerler? Ve ýanky Gurbanuly halkyň önüne gowy görünjek bolup gorkak da eden jenaýatyň üstüne gömmek üçin ay men size adamlary ýola köçä çykaryň diýip görkezme beremat näme üçin çykardyňyz diýen ýaladip ene maryň ýanky ablanosymy Gresin Margaret'in polisiniň başlygymy ay ýenemi şol ýol gözegçilikmi gaýymy şolary garap ememi prokuraturamy yerli mehkememi garap onma adamy türme basýar. Dörlü möhletli. Ýöne şol türme basylaryň içinde ýekece de ahyrly ýok diýip aýdýarlar. Şol Daşowdan gelen bolsun, Balkandan gelen bolsun şol içeri işler gullugyna şolaň hemmesini basýar. Ýöne şolaň depesinde şol marada oturan ahyrly ýolbaşlaryň birine de urmany Gurbanuly. Ol bir. İkinciden ýanky şol indi beýgüne adamlar basylýar faktyski. O çağalary basanam zawçy öldürenem Gurbanulyň ahranasy goragy. Ýöne şol goragynyň adam tutulana bir adamyň basylanak şuwuna çeldi. Ine hökümetiň jenaýaty. Şeň watandaşlar.
Ene hakykatdan Süleyman Neresan ene defterine yazılmaly adamlar yazılarym jogaplaryny bererler. Näme üçin şuwuna çelli? Ol 7 çağ ýok olan 7 çağan ýa-da ol zawuçyň mesela maşgalasyna degişli maddi material kömek etmedi ol hökümet. Näme üçin olaň maşgalasyna gezeklik hiç bolmana hum tölemedi. Ol 91-nji ýylda internasional eskerleri edip alşymady ýaly. Näme üçin şunu özünden bilip bermedi gurban ol. Öz günäsi, öz gorogyny eden jenaýaty. Hiç de eger. Ene durman, düşman şu taýdanam aeroportda gön tuttur kaçık gidiýärler. Ene ahiranaty gurban bolayım. Bular adam öldürme öwrensen jellatlar. Onun için o taýda çağan bastılar, bu taýda köşkde tutup ministerleri urdular, öldürdüler, gidip keypine yankı bir odan nepede adam öldürmekde türgölleşik geçirýärler türmelerde. Hemmesi bar. Ene ýurda baramy dahilini açyp görkezler. Ene bular şular real jellat. Näme üçin gurban boly ol maýyp galan 11 çağa ne rehabilitasiýa etdi olary, ne kömek berdi, ne gollaw berdi. Näme üçin olar şuwna çellini şular ýaly durmuşda ýaşap berler. Sorakan watandaşlar, emma jogap ýok. Ýöne ene şol tragediýanyň üstü açyldy. Nähili ýagdaýda bolup getdi, näme bolup geçdi. Şol tutulanlara beýguna tutulan adamlar. Beýguna dip asla günäsi 100% ýok däl. Ol näme üçin ýola çykardylar, näme bolup biler. Ýöne olary da aşgabatdan buyruk gelýär. Çağırır ýola çykaryň dip. Açykarlandan soňam beren buyrugyndan özleri götünjeklap adamlar türmäge basýarlar. Ol basalarlar beýguna dip aýtmagy da bolum esas bar. Sebäp olan günäsi prezidentiň gorogy ahiranasyň eden jenaýaty bilen deňeşdireňde yer bilen asman ýal tapawdy bardy. Ene şeýle watandaşlar. Şuwlukça şu habarlary ýetirendim. Ondan şuwun ýanada 4 bolup gepleşik geçirdik diýin o Milli Halas Ediş Komiteýasynyň işi nämeden başlanýar? Ene men öňünden aýdyp oturmaý näme barada gurrun edenmedi ki şu barın tereden görün özüňizde degirli degişli netije çykaryň watandaşlar. Ol bir. İkinciden bunu ýazylmagy ýatdan unutmaň. Şol açylan Täze Türkmenistan halkyň sesi kanalyna da Oýla Çaryňanyň Zenanlar sesi kanalyna da abone bolun. Bizim sanymyz näçe köp bolsa düşmana away siýasat bol. O köp diýip oldyň gowrusan üçinle gelen adamlar okasyn, görsün, bilsin, gatnaşsyn, komment ýazsyn, ýazýarlary gollaw bersin, düşünsin ni baýdylýar. Ol bize gowrusan gerekkel. O 50.000, 100.000 bolyny tapawdy näme? Ol adamlar bu işlere gatnaşmajak bolsa, düşünmejek bolsa, bilmejek bolsa gerekkel. Ýöne şulatlar bilen gyzyklanýan adamlar hökmen gelin abone bolun. Eger biz siýasat bilen gyzyklanmasak, onu siýasat biz bilen gyzyklanýar. Şunu unutmaň watandaşlar. Boranna şuwlukça hemmäňiziň öýüňizde saglykda görşeliň. Ýene-de bir gede gaýdýan şol geçen ýylky tabii tragediýede wepat bolan ýyleşlemigin ählisiniň jaýy jennetden bolsun. Ýygyny alanlary da uzak ömürlerde wediýat delegediýär. Watandaşlar okan ayet dogalaryndan kabul bolsun. Sag bolun, hawa turun.